Sağlayın yıkıcım. Ne edip ediliyordur? Selamun aleyküm mehriban adamlar. Oğlum taplanır. Oğlum can taplanır. Şu gün mağifazık efir edecek. Yürüytü Rahimov değişli efir. Oşu dırnak içine TikTok'a girmeyen şahsiyet. Yani ödünü şuraya kişilik bilyen mi TikTok'a girmeyen ya da bilemek ne için girmeyenini döwürden iyide gitsek bolýan neyse tema geleýin men Abdullah Doğan'dan diýişýär. Şaýdym peselden biraz. Birinji aýdyp geçsek radym baky maňa galasa we sorulýar. Yöredüm diýipler. Akitler diýdi. Menem şonu tanışşama bilişeme uğrattım, rastlık ettim, uğrattım. Yani fakıttan tutulup durum tutulmayanlarını bilemem. Bu saat men rahat bolýanda şu saatda. Beselde aýnmaz. Şeyse normalmi? Onun neyse bakın akıdıptırlar bilemek näme bolanyny bir kundan soň bilersiňiz näme bolanyny mene bilemek doýmazsam. Men aslında o temany berdi Rahimov barada aşyk bolýanlary. Rahimov seret men özüm barada düşündirýän. Menne bir düşünje bar. Reputasiýa diýen adam bar. Men üçin atully rol oýnaýar. Yani agdyňdan çykýan sözüň ýerinde durmak, boş paşardamak men halamak şonu. Düşünýärmi? Men onuň şol adama bir maňa ýalan söz desem men şoňa klima ýan ýalançy diýipler. Şol adam onuň ýerine ýol gatyqyn men üçin. Yani men teň üçin hiç kim elbetde. Ýöne özü filan adam hiç üçin sen ýalançyň ýanına barmaýar. Bir sen öz videoňda 38 minutum 38 sekundum 38 şo taýda başlaýan men barada gurulmaýany. Biz ýa bir oýun etdik diýen maksat bilen bu oýnady diýen öwürgeli tutuldy diýen. Näme oýundan açyklaňa? Men ýony açyklap bereýin saňa şol oýunyň ela. Sen çekinýän bolsaň da. Üstüne 3 gün geçti sen sesin işan çıkana video taýinleýän diýen. Seret şatlyň kanal ýapyldy. Maňa TikTok'tan hasap wagty diýerlerim başga bir hasap wagty megdis bir account geldi. Olam sizin accountyňyz maksat kiňiň accountyňyz bolýar. Maňa şondan sylka geldi. Yazgy maksat zadyň şatlyň kanal ýapyldy diýipler. Onuň Murad agadan geldi ýapyldy diýip ýene menem aýtdym. Yani oğlanın şatlyň kanal ýapylypdyr bu kadar yani. Bäli ütköş kılat ýok. Ne şoňa diýäňmi sen? Neyse, onuň maksat maňa jaň edýär. Agam diýär 2-3 güniň içinde ýene bir gidýär diýdi. Tutulýar ýöreýär diýdi maňa. Bolýar diýdim maksat diýdim goýdum. Yani men näme birini aýdyp, yani maksadyň sözüne men inanmaly. Ona aýtsak maksadyň sözüne näme üçin inanmaýanymy? Bir gün maňa maksat bir video uratdy. 3 tane oğlan yani telefonuny düşürlen, ekranda narkoman ýaşylar. Maňa suratdan öz TikTok'una da paýlaşdy. Menem diýen maksat şu narkomanlygyňdan anyk informasiýa barmy diýenler. Aga maňa anan aýdýar. Çiğim maňa olýar bolanak diýdim. Maňa anan aýsydym. Maňa fakatlan geldi. Bular anan näde uğratdy? Ay menem bolýar uğrat men pikirlenip görendim. Uğratdy, menem paýlaşmadym.
Soğum jaňa dip maňa tip naýjat eden ýaletdi. Jyn dedim maňa men sana bir jaga söz beremek dedim. Aw ikinjilik ginem dedim. Wagt aýdamak dedim men sana. Şuň paýlaşyklar dip. Şondan soň meni efirlerinden gaçmak, gatmak hiç ýok assa. Hatta 23 fevral, avgustda biz efirim etdik bile. Şu şahatdan kanal yapılanlar. Hemme zat bar aýdyp geçdik yüzdeje. Men maksatdan gat, ni toşta maksat men hiç kimden gaçamam. Düşünýärmi? Onun ten prosto bu çağany ulanyň özüň yüzüni açtyrdyň, zat etdiň, gurletdiň. Sana değişli. Eger götünü durup bilmeýän bolsaň, iki ekran, iki film anlatma başardymı? Ýewropadan götün galdyrýandanym Türkiýe gelýän şoň oturan ýerine öz paslardan, ara kanatska paslardan zyňýan orta men şoňa zalog geçýän ýandaryň çykaryp alyp gaýýan şol. Şeýdik görkezýän. Sen bir aradan durup bir ýerlerden pul alýanmy? Şu adwokata pul niýeden aldyň sen maksada? Näçe төлediň adwokata? Näçe açyklaň ok? Näçe sen aýdan ok? Näprimер aýdyp bilýän sen maksada plança pul gerekdir. Maksat filan oğlanlar bağırsa oklan deyip aýdyp bilýänmi? Aýdyp bilýän. Men işini oklajak. Düşünýärmi? Yani maksat menden öz şahsy işler üçin pul sorady, men bermedim şahsy işler üçin. Ýöne bu ýalyk kynçylyk güne düşene men berjek. Yani $100, $200 näçe gerek bolsa oklar menem oklajak. Düşünýärmi? O görüm üçin. Şoň üçin men suratyny goýdum öz profilime. Neyse konuyu nemir durmaly. Şo bir da kylyp durmaýyn. Bäri ýazyp goýunja atdym bäri. Näme diýem? Seret maksadyň Türkmenistana baranlygy bar, ýani Türkiýeden çykanlygy barada sen dokument görkezäýmeli. Men agent kanalym sen aýdyşyňa görä Türkmenistana baranak diýýär. Menem bilemem 100% bardym barmadan. Ýöne maňa baranaklar diýil. Şo baranak diýär. Farhat Türkmenistanyny maksat gelenek Türkmenistana diýär. Sen bärde bir oýun etjek bolýan. Maksady çykanak, maksat bir ýerde otyr, ýa-da sen ýaňda otyr maksat meni barlap görýän, näme? Inni men bolum sen düşmanyň. Yani o derece sen beýniň ösüşi. Ya sen inni gysgan bolşuň şu men soraýarlar Türkmenistandan kime gerek öwgedil ýüzüni açanakladyna. O aň düşünjeň näýleýsin? Men yüzsüz özüne hop görýänler rejim özüne. Şuňam teredýänler görýänler. Şundan hop gelip biler, yüzünü ýatjanlardan hop gelýär, şundan gelip biler diýip pikir edýänler. Bu näýe gysgançylyk? Bir akyl we mantyk we bir diýanlaryňda. Onun nemedi? Tak. Maňa tökmed atan kän boldy. Hıdyrov amatdy, Naýew amatdy, Türkiýe datdy, Dursultan amatdy, Haýtbaýew amatdy, Sahatov, at görmeli. Ýöne men şolardan ne tökmed atdy, ýöne men marada şolar vizadan çek goýanaklar, ýani üstüme basyp duranak, sen ýarak agent diýip duranaklar bir gerek diýdim go. Sen daqylyň, bolýa Dursultana geçen Dursultan maňa agent diýdi, ol aýal maşgala, men ondan gaty göremem. Evet, aýal maşgala emosiýal ýaşaýar. Ol gahar gelip birer patlap biler, men aýal maşgalagy ýagsa da men oturan götümüz. Ol aýal maşgala. Ýöne sen iýminni, sen bärden bir zady oýnaýan, muçy edýän sen, suwbulaýan sen. Düşünýärmi, Rahimov? Sen etmeliň, sen çykaryp bilýärdiň öz guluňy, şu maksady. Näme nirek gitsen arkaňda durýardy. Men sana hatda da diýdim, Rahimov sen rasiski propagandist, sen diňe ortýadyň propaganda, sen edýän, sen jurnalist däl, sen jolty pressanyň prostitutkasy. Sen diňe jolty pressa işleýän, sen bir tarapy garalaýan, senden jurnalist bolmaýan, özüň men Allah Murat Rahimov jurnalist diýip çykma. Men jolty pressanyň prostitutkasy diýip çykyp bilersiň, näprimер. Как варианттары. Sen jolty pressa edýän, sen içkilik nime tutaňa ya dogry widzeleňde, gowy widzeleň bar. Ýöne şu hökümetli widzeleň
Ne Mangattın, Murat Kurbanov attın. Murat Kurbanov ham yüzünü yorayan adam değil. Düşünýän. Ýöne aproverjeniýa ýok. Tende kalat bilen Türkmenistana giden farkadyň ýok. Yani olam sözde doğru değil mi? Ol onqam sözde. Palibom şayda bir ýerde patlaýaçyk farkadyň ýerden anyk dokument. Çotaýdan Murat Kurbanov uje ýere girýär bolýar, şo ýere ýarynma, olam ýere girme. Ýöne sen jurnalist hökümünde neutral seretmen şulatları. Sen institutunda, sen üniversitetinde, okan ýerinde международный отношения seni iki tarapdan seyredip görmeli. Düşünýänmi? Sen gelip sataşmaly adama. Yani sen diýip bilen, analiz edip bilen iki sanak. Sen sudja bol, sen sudja ikisiniň iki zadyň arasynda. Bu näle sen gelip görenine tökme atyp dursunlar. Yani adamlardan höwes kaçırýan o seni. Men 30 ýyl bäri şuly işedýän, ýa sen 300 ýyl edende näme? Sen täze çykdyň, köne çykdyň, bu näil paniýatem? Sen adamla şunu tanasa, ana sen men yüzüm al gör. Doýýam şondan gelýän bir ýerine bir zat. Bir men düşünüp bilem o siz ýaşaň aýagyndan atylýan, nabar ýol açman. Birgiden ýaşlar höwes edip çyksa, nabar davay o başararsyňyz, biz başarmadyk, özüň kiçeltip şolar galdyrsaňyz ýaşlar edýär şunu. Özüňe Kanadaň raýaty, Ýewropada ýaşap, Ýewropanam ýamanlaýar. Gitti Rossiya, Rossiyada ýaşap, Kalugada, o Karagorda ýaşa, Moskwada da ýaşap, bilmän sen iň merkezi. Sen söz azatlygyň ýok sen taýda. Sen iklenjiň belli däl, nirden çörek ýýäniň belli däl. Düşünýän göräýim meni. Ýöne men üçin ol ýawny. Sen jurnalistki şulatdan spamyňdan gadanýan puluň. Sen başga ýerden gadanýan we birini çykardym advokat su işler üçin guramalardan pul alýan, şey dip ýaşaýan sen. Sen başga iş bilen ýaşaýan. Sen işiňem ýok elinde, hünäriňem ýok elinde. Niňe şey dip görýän günüňle? Bolly. Sen şonçu adamlara zat etme, höwes edýänem ýol kesme. Onuň neyse daqyp durmaýyn. O nime var da aýtsaktym men dün Alşer Sahatov efir etdi. Uje birinji gerek däl o şoğluň edýänine. Zaten o oğlunyň intellektiniň, IQ-synyň pesdigini erkin bilýär. Yani gatyryp durulan akbulatlardan. Yani IQ diýilen zat ösýän zat bu. Myşsaýlyklar da beýne myşsy. Ýöne bir tarap tutulma häsiýetleri bar. Oğlanlar men aýramok Vostochny, Türkmenistanyň Vostochny tarapy diýipler. Ýöne şu Vostochny tarap bir aýry tutja. Näme üçin şey diýäňiz? Dün geldi maňa men gurlämok otyryň garaşyp. Ýokardan otyr Türkmen Voice diýip bir oğlanjyk. Onuň sen maňa söz berýän Alşer. Ukraina barada soradyň da çekildi, oturdu onca. Yani bu ýa-da bir reglament ver, 3 minut, 5 minut gurlamäne. Men gurläp başlaýan ýokarky gelip burnuny sokka. Onuň men şulara oğlanlar egoist bolmaň. Dайте договорить diýdim bolyn. Şu sözme de kıllar. Sen bärde lichnesde etýän, unijada edýän, eýdýän. Ol egoist demek, unijanya bolýam sen. Bir näýlik düşünjäň ma, bir sen nirde özüňe pikir edýändiňden inostran dille bolýar. İnglisçe gurlamak bu özüň awry awtoritet däl o bu öňüne ýalladyň däl bu. Düşünýärmi? Dil bileniňden. Bu Yekeceğim. Şunu neydi pauza alayım ona. Yani bana gelecek koyacak ol yani. Alayın yok arıyor. Сейчас, дорогая, подожди.
Aleykümselam, aleykümselam. Onun nemeden diýenler o sen bir çoroýalyk özüň organizasiýaň başlygy. Ýaş oglan tügelemi, nesipetsin işli bir adam sözüni aýdyp bolsun, o kesme sözüni o. Olay edepsizem bolmy? Geljek badam bol. Alaýyn. Merdan bir gurulap durady, ikizem. Ha? Merdan eşdilýärmi? O eşitdiler de Hem kesinme diýen. näme? Gurulap duraýdy diýen isim ma men aýdymda atdymda näme pikirim bar? Ya, men pikirim şunky ýaly pikirde sen çok indi hemme kimsenin padar zeriçinli bir adam diýip pikir etýär-de. Menem seni tanamok, indi öz pikirim boýunça da men seni wapşe tanamok da. Ýöne mumkin bir WhatsApp'da zaty bir ara bir gürleşip tuzady. Maňa senin kim bolduň, maňa lişne maňa niçiresin da. Kim sen, näme sen, maňa niçiresin. Maňa senin pikirleriň niçiresin. Sen iň azyndan mumkin goýunda da sen goýun pikirleriň ýok. Logicny bir pikirleriň bar mumkin. Zaýaýyflardan başgaça bir pikirleriň bar da düşünýär. Şolary iň azyndan aýdyp bilen zat etden, dile getiren emme zat etden. Maňa bu interesni. Häzir günde mumkin Alamrat Rahimov bir zatlar diýipdir, onu diýipdir, bunu diýipdir. Bu häzir ne suratny goýan maksat diýilen oğlum. Eger şu Türkmenistana giden olsa şu oğlum, canım acı, näme gynanýan da düşünýärmi? Sebäbi Türkmenistanyň ýagdaýy gaty aňyr da bilet. Az burun. Sen başga ýerge geçikdýäň o. Men şuna başga zat diýip durun. Sen wapşe başga ýerge geçikdýäň. Yani men şahsiýetim gyzykly, men seň hiçin araňda girjegim bolup durmak, sen lişin danyňy soramak, bu zat aýtmak gerek gel. Prosta Rahimov diýilen adam, men tökmet atýan şol adam. Düşünýärmi? Gelip ya birini atdy tökmet, men maňa WhatsApp'dan rassylka edýär. Men şol adama diýdim, jaň etdim aýtdym. Maňa rassylka uğratma diýdim. Rassylka uğratjak bolsaň iki tarapam deň tutup uğrat diýdim. Yani diňe Ukrainany, Amerikan ýamanlama diýdim. Orsedim ýamanla diýdim. Ya da Orsedy öwýän diýdim, Ýewropanyň öwü diýdim, o ýerine aýt diýdim. Yani çünkü sen Amerikanyň internetini döreden internetini ulanýan, elindäki telefonyň, latdyň, tehnologiýany ulanýan. Orsedyň nämesini ulanýan diýdim. Diňe propagandasyny ulanýan diýdim. Bolly. Yani şonu aýtdym. Ya bularym koşaşan o ýene şunu geri gelip maňa sylşýar düşünýän. Menem jogam nermel bolýan. Bir gedek, iki gedek ýaşy, üçüncü gedek herkim patlaýar. Menem sonuçta bir etten gandan edilen adam. Öz geldi. Men sana bir zat sorajykda. Rahimov sen täzemi tanap ýörtüň bolsa, öňden tanaýadyň şu adamda. Şu Rahimov her bir sözüniň içinde ikide bir Russiýanyň propagandasyny etýänini bilen okmy sen? Sen o her bir çykyşyny dikkat edip göräýdi. Russiýany illaki ara sok goýberýärdi. Her bir çykyşynda. Soňky çykyşyna dikkat edip göräýdi, ýene Russiýany sok goýberýärdi. Başında maksat bile başlaýar, soňunda başgalar bile başlaýar. Bu näle bolýar bu zatlar? Ya merdan niden tanaýyn men bunu? Men aslında şuta çykanda Karizew bilen Rahimowyň videolaryny görýärdim, çykdym, tugulemedim bu adam. Ya ufak defek görýärdim, ýöne bu kadar yani spam edýän men bilemätdim. Düşünýärmi? Indi gördüm, elbetde gördüm, gözüň açyly. Zaten bir zatın içine gireňde işe ýaň başlandy. Yani öwrenýän kim näme, näle adamdygyny. Bulam şolaýalyk bol, öwrenlik başdy. Inem bildik kimiň nälikdigini. Bilip hatta 100% der, 100'lüy, häle 100'lüy. Näme? Öz geldi sana bir zat haýyş etsem bolarmy? Şu Küntüden Bolanowaryň maşgalasyndan bir agza bar da şutada, şonu udalit edäýdi.
Men gürleşip bilem. Okda şu neme Evet. şonkaly adamlary görsem Men hiç kim neme Merdan, deret, men hiç kimi çıkarmayan yokardan, men hemmek şeyinden denk tutyan. Men politikam şol. Men alşeriyalık zıngmayan. Men zıng onda bolsa ikingidem zıngyaly onda firden. senin için kötüden bolan forum bir zayıflaran bir sen için sen Men üçin neme en da ýaňy dogan. sen hem Awwa. Men üçin garada dogan. Hytaýym men doganym sebäbi biz şu dünýäniň adamy. Men olaya milletçiligiň aýramok. Türkmenistan ya ol nemeçi çepekçi dip. Men Yelena Blavatsky'nın bir kitabı var. Yani arada Amerikalı doganmydam okapdyr maňa şon aýtdy. Men işler diýmän geçdim neyse. Taýna doktrini dip kitabı var. Şu taýda din marada şu men dünýä garaşlarym var adam şu taýda aýdyp geçýär. Biraz okap görüň şonu gaty gyzykly kitap. Men şolaýalyk politika kitap okumu sen yok sen milletinde kitap bile yoran nokta düşünýän sen milletin %80'i okuman millet düşünýän eşek sikip yoran bir bazı bir vatandaşlar var düşünýän bular hem sana gelip vatan dönüyor diýär sen prosto bir su yok su kynçylygy var diýär sen öňünden görýän de ileride bizim su kynçylygymız bolar diýek sana watan döňügi diýen bir önde zaýyfmy diýen ýa-da küntüden bolan ýa askablet emeçekde şunky aly watandaşlaryň var. Şulara näme diýmeli? Näme diýmeli? Sen meňe aýt da näme diýmeli? Munkal zat meselelerde. Men bilim diýende bilim östürmeli, bir zatlar etmeli, ütkeşiklik girizmeli ýurduň içine diýen. Ama bu vatandaşlar diňe inamkaly çöregini tapýa iýe sıçya ýatýa. İýe sıçya ýatýa. Bular dünýä habary ýok. Gelecek bir habar. Bu vatandaşın näme etmeli? Muhasebe bolar. Näme etmeli? Onda rezultat sen. Men gürleýän sözüm ýalňyş bolsa sen aýt. men diýen adam etjekmi? Men aýdaýyn. Ya edip görjekmi? Praktik edip görjekmi men diýen adam? Deret köndelemeli bir zat aýtdyr. Yani üstlermi? Sen Dinläýin ondan soň sen kän da qılýan. sen diýen zadyň praktik edip görsün. Yok intikam alacağım adamlar kaç. Sen intikam alacağım insanlar kaç. Ayt sen ayt. Deret sen kän da qılýan şu zatlary. Yaman kän ünsüň berýän şulary. Bularym şundan eklenýär bu ýangyny düşünýärmi? Sen her ýerine üns berýän. Yani elbette her kime de diýär, her kime de deyip görýär. Yani düşünsene mektepde bir gyýyň saçyndan çekdiň, öwürlip ýybalaňa kitapdan urdy, şo gyýyň indikleri saçyndan çekersiň sen. Ya da bir gyýyň saçyndan çekdiň, gully ya meýdanyň sen hoşuna gitdi, ya bir zat boldy. Yine edersin sen şo gyýyny. Bulam şeýle üns bermedi yani. Ay o ünüs vermesek ama şunkal düşünüp göre de ünüs veren ok olara bir dikkat alamok sen başkalaňa azar berip oturýarlar da düşünýän. Başkalaňa çeýetip oturýarlar da. Praso primer şatlyk şekip sen başkala neme bu nerden informasiýaly zat nerden zat ete sen başkalaňa video çykar zat ete başkalaňa ortaga goýýar düşünýän. Какое основание, какой по-мужски является, чтобы машкала demek diýilen bir zat var o. Maşkala näme üçin diýen o? Indi o senin maşkalaňa diýe, senin hem içinde kin birikýär düşünýärmi? Meniň mesela kinim var. Men mesela Türkmenistan Asvabazin bolduğu zaman Svobodny bir yurt bolduğu zaman bu zaýaflary meniň hiç politika bilen işim bolajak däl. Men bu zaýaflary öldürmek bilen işim bolar. Ya bular ýargılanajak, ya bular
Nasam jeli cehennemin dibine girecek ya da men gireceğim. Yani meni şunka al kinim vardı. Kin tuttum ben Ne? bu adamı. Derden sen isem edip bilmeýän men sana şey ulgurlaýyn. Te yar yan it üýrme. Doğanşym sen diňe üýrýän, gaty görme, gaty göray. Te Doğru. Şu vaktık men Sen dinle üreyen bunu ya. olup bile Yani çıkacağım. yok sen gücüm yok düşünen. Sen gücüm. Gücüm balan vakti. Aytma. Yani bir iki sana tanışın bolsa ayt. Şunu öldürecek men ni bolu. Şol oğlan satar seni satmasa da bilip koysun şu düşmanın sen şunun içinde bağdım şu kine. Ama her yerde paşırda yapıyorsun men ay bular zay. Seni hiç kim kafasına da takana o seni listenik yerine çağırırlar. Düşünýän, sen ne işi ugroza yok. Sen gorkan akla. Sen yok sen bilen o ki men bular çağıran vakti men baran vakti bular dirkasından çıkıp bilmän ýören wagtlary vardı. Bilen häzirem başga bir sen kenzady bilen okda doğanjym. Gürletmeye de bu mu? Ne mi? Biz baran vakti bular Boş ver. O konu berdi o derlem yerden ol sen öyle şahs problemlerle sen özün içindeki zadyň men sana prosto kak senin ulrak maslahat berýän. Sen men ýaşyma ýetmeýän şu nerwiň bilen men sana aýdaýyn. Nerwi hemme zady baglayan adam tutjan nerwidir. Elini oda bassaňam şu nerwi ýetirende beyniňe o ýönlüpler, elin bir şey dipler. Sen şonu ýakýan. Sen näder bara men sana aýdaýyn şu gidişinden gitsen 10 ýyldan soň ya fels geçirersin beyninden ya bir yerden paraliç olursun ananay öz etin özüň ip barýan. Ýara edip diýýän, gidýände oturup gelýän, koşaşýan, şolary edeniň ýalňyşlygyna. Ýok tamam oturýan içeri sesini çykarman bolly. Yok şunka da men häzirki wagtda çüstüt etsen de şu wagtymda ene şu ýaşymda çüstüt etsen şo bu 10 ýolum öňümi görüp bilemokda düşünýän 10 ýol öňümi görüp bilemok. Men diýänki ýa zaýaflary öldürmeli bir zatlar bir başarmaly ýa-da ýok bolmaly gitmeli. Ya bu жизнь всё уже bitti. Yani bitti, уже жизнь men üçin bitti. Ne etmeli? Zayıfla öldürmeli. Bu küntün çağalarını yok etmeden sonra Türkmenistan üçün hem neme svoboda yok düşünýän. Bu zayıfların bir sanysını yok etýän ondan soň hemme zat svobodny bolýar. Bu zayıf diýip siz maňa belki inanýan Malik merdan koşaşyp geleýär gayrat etmen dinläp bilen okla şu zadyň var. Nirak barsaň şo gurrun zay baller şu zaýaýflaryndan. Olanlar suraty goýunyň maksat Türkden çykanak hiç şerik. Türkde maksat. Türkmenistanda däl maksat. Rahimowym ýalan sözde gorkösün çykartyndan imle. Ýara maňa aýdan adamlar ýalan sözde. Ýa-da Rahim ýalan sözde. Olara gorkösüp bilen Türkmenistana girenni näet dokument gorkösün Türkmenistana girdi. Pasportyny suraty düşürüp bilen ýöne giren akdy. Ýöne Rahim gorkösüp bilýär Türkden çykanny şo dokumentin. Şoň üçin goýdum. Bu olanjam goýgorýan ýöne beýnisinde gurçukwa Rahimow atdy gurçuk. Bu oglany prosto manipuliýer etdi ulanyny. Bu oglany ýaşlyk etdi. Şoň üçin başga hiç adam däl. Düşünýärmi? Men şu oglanyň soraýan, şu oglany goýgorýan men. Kak adamçylygy düşünjesi, aň düşünjesi. Ýöne samsyklygy diýänim, käbir samsyklanyny şolaň özüne nime idaly tutunýar, kak hudaýalykda goşudurnak üçin hudaý. Ol ýaly bolmaýar. Demen maksatyn özüne kän aýtdym. Maksat näme üçin sen hiç ýerde gurlaňa? Men gurläp bilýän agam diýär Rahim fagaş. O gurlada gorköz diýän bolan gorközana. Ýok hiç sad ýok adi. O näme ýok diýän, ne? Bara şu zatlara diýän. Töhmet atýar adamlara diýän. Tutuş bir milletem näçe millete töhmet atýar diýän. Sen gören akmy şu zatlar diýän men? Ýok diýär. Yani gözüne görünen akşalar. Yani o derece beynisini iyittir der o Rahim diýen. Yani
öz çağatı bolman soň şu çağany bu gorgulyňam kakasy ýer aýrylan bulam näme belki isleýänler ata mehrini isleýänler ýa-da bir ağa mehrini bilemok nälik bolanyny ýöne zan bir ýerde edip duruşly bolanyny şu oglanyň Allah'tan gitmesin ýöne şu oglanyň gidäýänini diňe günäkar Rahimov gelip Türkiýe gelip çykaryp bilýärdi şunu öz kanadski pasportlaryny. Olanlar şeyle. Merdan, sen gelýän şu nemeler gerek geldi. Men zaten TikTok, YouTube goýmak üçin özüm pikirleme aýtdym. Aslında ýokaryk birini almak üçin berdiler. Özüm aýdyp ýapjak efiri, gysgaçykly. Короткий как мой член эфир будет. Bize bir normal talkowyjy gurulşyk bolýarmy, bolsa gelsin, ýoksa o Zayaevler diýip duran adamlar aljak. Başga näme diýjekdim men? Aýtdym dünkü Sahatov barada aýtdym. Näme zimnaçdy diýe çykaran ok. Yani dün men çykardyň ha. Alişer. Ol oglanymy çykarmalyň sen. Düşünýäň? Ya ol oglan provotsiýer edip dur meni. Men sözüm kesip dur. 10 sekund. Да слушай, дай договорить, мен içimden ilham gelip dur, men gurulaýyn, sözüm bitsin soňra çenni. Ýok, давай именно öwgedgelliğini çykaraly. Öwgedgellik sebäbi näre o bilen? Öwgedgellik nahuy o послал на öwgedgellik bitişdi. Düşünýäň? А то, что он свой язык показал, ты это молчишь. Ну, это мелочь, да, но меня это задело. Te on terbiyesi şolaýalyk, on ejesi kakasyny gep gaýtarýanlar. Düşünýäňmi? Ýa-da bilemaklar. Ejesini kakasyny gep gaýtarýanlar, kakasy birup ejesini urýanlar, ejesem gidip goňşusynyň ýanyna gidýänler. Goňşusyň birup son kakasyny urýanlarmydyr? Şolaýaly bir zady baňdyr da, elbetde. Men diňe şolaýaly görýän adam, sözüni kesýän adamlarla terbiyesiz. Yani biraz gödökräm çykdy, ýöne terbiyesiz, terbiye görmändir öýünde. Yani sen 10 ýyllyk gurlaýo. Nimesi ýok, güýji ýok. Şolaýaly oglanlar. Menden daş duruň. Egerde zaten men içiňde girip duramakla men siziň ýanyňda goşuljagym bolup duramak. Men efirinde goşulýan käbir öz pikirimi aýdyp geçýän. Bolly. Ýöne bu adam gelip korkudan bolşy da diýen bolşy. Adam oglanlar men gözüm kän gören şu ýazman ýokaryp çyksaň bolardy diýjek adam aýdyň çykyn bolu problema däl berdi. Men saklap durjak gap 3-4 saatda. Kime morsa çykar, yani kime moraýsyn efirden. Yani sözüň bitdimi doňjum bolup boşat masany gel inniki gelsin ýa-da iki adam gurulşyň. Men araňda duraýyn. Sen aýt ikinji gurulşyň içiňe. Ya ýene bir neme bar. Dün men efirden çykardyň. Bu öwgedgellik özüň iştahlyla zat diýipler. Kitabyň sahypasyndan aýdan adam da kim Selçukhan men ey ağam sen gurulma bir efirme gelip bakyň efirine pardon gelip bir aýal kapitalist nemäniň kapitalistini aýdypdyr. Karl Marx'yň kapitalist barada bir jümle aýdypdyr. Sen şu kitabyň 28-nji sahypasyny okudyňmy diýär o bir akıl mantyklar o. Men kitabym telefondan okuyan 28-nji sahypa barmy şunu? Bir nel kitap glavadan aýdylýar. Ya da bir izdaniýa aýdylýar. Например, plan izdaniýa kitapda 28-nji sahypa diýip bolýar. Gelip öňde kitap hemme ýerde aýny bolan ha, Selçukhan. Bir senden akylly bolsa, hemme kişiden akylly bolan ha. Menem birine görä tupoy. Ýöne saňa görä men akylly. İştahly diýen, elbetde. Olaýalyk fakt däl bilemok da.
Düşünýärmi? Elbette görseň bu efirim YouTube'da paylaşan görersin. Olanlar aşağıdan ýazýanlar çykanak YouTube'da. Şoň üçin ýokary gelýäňiz taryhda galýaňyz, pikiriňizi aýdýaňyz. Faktyňyz barmy? Men gurrutman, faktyňyz bar. Paparatçku aýdýaňyz. Ne öwürgeli sen şu aýda şeýtdiň. Ne faktymmy? Öwürgeli sen şu aýda şeýtdiň, ne faktymmy? Пожалуйста. Ey, nereden şu aşağı düştüğün şularını sevişen der. Ben aýtdym sana. Zaten adam, her bir adam uje bagtly adam, şansly adam. Şu dünýäge gelipdir. Näçe dölüm içinden çykyp geldim şuna. Ona boşuna nerwine köýdürýän. Merdan. Sana ýa aýtdym, giň bol, äpber boş ver, üns verme. Zakir maňa da diýdi, näme biz şuma söýüşär normal. Yani maňa söýgen diňe aktivistler söýüyor, aktivistleri gollaýanlar söýüyor. Olaňyň düşünjesi ýetmän soň söýüyor. Beseldeňle biraz. Üns verme, geçiklik bolly. Bu ömrüňme beýle zaýlap durma 23-24 ýaşyňma. Hiç zat görmediň dünýede. Yani bunu eýtmeli, bunu beýtmeli. Söýgü ver, mähir ver, filas korky. Gayrat et. Neyse olanlar, size iyi akşamlar emmeňize, giýjeňiz rahat bolsun. Allah jan eliňiz gözüňiz dert görmesin, janyňyz sag bolsun. Habarlaşyrys.